Bismillahirrahmanirrahim. Söz başı. Kudreti güýçli Allah Taalanyň iň soňky peýgamberi Muhammed aleyhissalamy iýberen kitabı bolan Kur'an-ı Kerim bütün adamzada ýol görkeziji keramatly kitapdyr. Kur'an sözüniň düýp manysy okumak diýmegi aňladýar. Adamzadyň hemme zada okap, öwrenip göz ýetirýänligi we ilim bilim gazanýanlygy sebäpli Kur'an-ı Kerim'in ilkinji inen ayeti oku diyen buyruk bilen başlanýar. Kur'an-ı Kerim'in başgaça atlary hem bardyr. Olar şulardyr: Kitap, Furkan, hak bilen batyl tapawutlandyrjy diýmek bolýar. Zikr, ýatlama, tenzil, indirilen. Bu mukaddes kitabın käbir meşhur sıfatlary bolsa şulardyr: Mubin, beýan edici; Kerim, keramatly; Nur, Huda, dogry ýol görkeziji; Rahmet, şifa, şifa verici. Kur'an-ı Kerim'in 23 ýylyň dowamyny dürli sebäplere we şertlere görä iňirilmegi, onuň dogry ýol görkezmek we ters zatlardan goramak isleýän adamzat psihologiýasyna laýyklykda ruhy bejeri we ahlak terbiýe bermek usulundan ogur almagy bilen baglanyşyklydyr. Sebäbi akyl huşy eýe bolan insan öwrenme, pikirlenme we bilýän zatlaryny iş ýüzüne geçirme ukyplaryny eýedir. Adamzadyň bir zady öwrenişmegi, öňkü öwrenişen zatlaryndan dolu saplanmagy üçin wagt we gaýrat tagalla gerek. Hut şonuň üçin hem Kur'an uzak wagtyň dowamyny az-azdan indirilýär. Kur'an-ı Kerim 30 cüzden, 114 sureden, 6666 ayetden ibaretdir. Kur'an-ı Kerim Fatiha suresi bilen başlanýar we Nas suresi bilen hem gutarýar. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalam Kur'an-ı Kerim'i wahy ýoly bilen alyp onun üstüne özü hiç zat goýmazdan we hiç hili zadyny hem ýoýmazdan Allah Taala'dan gelen görnüşini ümmetine yetirendir. Kur'an-ı Kerim inen wagty häzirki görnüşine dälli. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem bir näçe katipleri bolupdyr. Olar inen ayetleri daşlara, derilere we hurma ağaçynyň gabyklaryna ýazypdyrlar. Olardan naşary Muhammed aleyhissalamyň sahabalary, ýagny eginneşleri özleri üçin nusgalyk hökmünde Kur'an-ı Kerim'den ayetleri ýazyp alypdyrlar. 1-nji sure Fatiha, açılış. Fatiha suresi Mekke'de inen sürelerden bolup, ol 7 ayetten ibaretdir. Kur'an-ı Kerim'in ilkinji suresi dögü üçin ona bir yeri ýa-da bir zady açan, açıcı manysyny Fatiha diýilip ad berilipdir. Bu suräniň Ummul Kitab, kitaplaryň enesi, Seb'ul Mesani, gaýtalanýan 7 ayet, esas, düýp, özün, şifa, şifa berici, kafiye, yeterlik, elhamd, hamd sena, salat, namaz, dua, dilek dua ve taglim, talim, ýaly atlary hem bar. Bu süre halkymyzyň arasynda Elham suresi diýilip meşhurlyk gazanypdyr. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalam elhamy okamaýanyň namazy ýokdur diýipdir. Şonuň üçin hem Elham suresi namazyň ähli rekatlaryny okalýar. Kur'an-ı Kerim bütün adamzada dogry ýol görkezmek üçin indirilipdir. Bu mübarek we uz manyly süre Kur'an-ı Kerim'in gytgaça manysyny özünde jemleýär we İslam diliniň düýp özüni hasaplanylýan süredir. Onu
tarip edilmäge diňe Allah'nyň münasipdigi. Allah'nyň bennelerine bu dünyada Rahman, Mehriban, ahiretde Rahimdigi, Rehim şepagatlydygy, diňe Allah ibadet edilmelidigi, dogry ýoly tapmagyň we dogry ýollan adaşmagyň hem Allah'nyň eradesi bilen baglydygy beýan edilýär. 1-nji ayet. Rahman, Mehriban we Rahim, Rehim şepagatly Allah'nyň ady bilen başlaýaryn. Düşünürüş. Bu 1-nji ayeta gıýtgaça Bismillah diýilýär. Imam Azamyň şeýle-de bir topar başga fiqh, İslam hukuky alimläriniň pikirine görä, Bismillah ayeti Elham suresiniň bir ayeti däldir. Diňe Neml suresiniň 30-njy ayetinä agzalyan Bismillah bir ayetdir. Galan ýerde bolsa gaýtalamalardyr. Şol sureden bir ayet däldir. Kur'an-ı Kerim'in Toba suresinden galan 113 suresinin hemmesinin başına gelýän bu ayet bu surelerin başına diňe bereke düşüni golýar. Şonuň üçin hem ol namazda içinden aýdylýar. Emma käbir alimler onu Elhamyň bir ayeti hasaplaýarlar. Kasam bolsun, biz saňa namazlarda gaýtalanýan 7 ayeti we beýik Kur'any verdik. Hicr suresi 87. Hadisleriň birinde Bismillah bilen başlanmadyk işiň soňu ýokdur diýilýär. Haýsydyr bir işe başlanylanyna Bismillah aýdylýar. 2-nji ayet. Ähli hamd senalar älemleriň perwerdigäri Allah'a mahsusdur. 3-nji ayet. Ol Rahmandyr, Mehribandyr, Rahimdir, Rehim şepagatlydyr. 4-nji ayet. Din, kıyamet gününiň eýesidir. 5-nji ayet. Ey Allah'ım, biz diňe saňa ibadet edýäris we diňe senden kömek soraýarys. 6-njy ayet. Ey Allah'ım, bizi dogry ýola, İslam dinine gönükdir. 7-nji ayet. Bizi gazaba sezewar bolanlaryň we azaşanlaryň ýoluna dälle, öz namat berenleriň ýoluna gönükdir. Düşünürüş. Elham suresi okulandan soň amin, kabul et diýmek sünnet hasaplanylýar.